Hemmelere salam. Gelin biz bugün şloryali kurçakly tort ýasalyň. Egerde sizem tort pişirýän bolsaňyz onda öz ýakynlaňyzdan, jigleňizden ýa bolmasa öz gyjagaşyňyz ýa garnaşlaňyzdan gyjagaşlar ýa müşterileriniň gyzlarynyň doglanmagyna hükmen şloryalyk bir gedejige bolmana bir kurçak tort pişirip beräýdi diýip haýyş edýänler bardyr. Şoloryal sizem bolmana hükman ýylyň buýrugy esasyna da kady esasyna tort pişirmeseňiz özüňiz üçin hem öz gyjagaşyňyz üçin ýa jigleňiz üçin tort pişirjek wagtyňyz şoloryal kurçak tort etinjek wagtyňyz bir içine näçerek zat gitýär, nä hilegirek etilýär, şo zatlar bir görkezäň niýetim menem şu wagt öz jiglemiň birine ýasap berdim şu kurçak torty. Dogry bu golay menem ýasamokdum barpo. Näçe ýyl mundan kurçak tort diýip ýöne ýene de gyjagaş bolsalar hükman kurçak tort diýip şonu gowaraýarlar-da. Size de şoloryalyk zakadyňyz bolsa ýa jigleňiz üçin ýatajak bolsaňyz onu içine nä hil goşulýar, näme goşulýar, şo zatlary görkezäň niýetim. Size gerek zatlar ilki bilen 2 tane biskvit çöregi gerek şolaň 18 cm galypda bişen, 20 cm galypda bişen biskvit çöregi gerek. Bir porsiýada prinses krem bolanyn, prinses kremiňem resepti geçenki videolarymda batır, linkini aşağıda goýaryn. Şondan bir porsiýa gerek, bir 3 tane ýa 2 tane banan gerek, bir 5-6 tane şettali, 200-300 gram çemesem ýer tudana gerek. Ilki bilen şoloryaly biskvit çöregini pişirip goýdum. Biskvit çöreginem gara şokoladny biskvit etdim. Sada biskvitiň pişirilişi ýaly ýönedim, şoňa kakao goşup etdim. Şo sada biskvitiň çöreginiň pişirilişiniň linkini aşağıda goýaryn. Hemem içine goşan datlanmam ýazyp goýaryn aşağıda. Şoloryaly beýjek boloryalyk edip etdim. Mene 3'e böleryaly biskvit çöregimizi. Bir nära 18 cm-ligimizde 4 ýumurtgadan etdim, 20 cm-ligim 5 ýumurtgadan edip, şuňalyk edip şokoladny pişirip goýdum. Hemem taşyna da streç klýonka orap bir gündäp halysynykda goýdum. Indi taýýar biskvitimiz 3'e bölýär. Olar beýjek bolan soň arkaýyn 3 bölege bölüp bolýar. Näme şeýdip 3 bölege deňjetip bölýär. Sizem şu resepti esasyna etseňiz şoloryaly beýjek bolar, arkaýyn 3 bölege bölmäge maý berer. Birinji gatymydam, ikinji gatymydam 18-ligem, 20-ligem şoňalyk edip 3'e bölüp taýýar edip goýýar. Krem arasyna çalmak üçin krem gerek. Krema mena prinses kremi ulannym. Eger sizem şonu etmek isleseňiz, aşağıda linkini goýaryn, hem goşulýan datlaryny hem goýaryn. Ýa bolmasa başga krem isleseňiz, kanalymda başga-da bir giden kremden resepti bardyr, şolar esasyna başgadan ulanyp bilersiňiz. Ýöne prinses krem bilen gatgowy süýji tagamly tort bolýar. Kremim, çöregim taýyn bolandan soň indi arasyna goşak miwelerimiz dograşdyrýar. Miwelerimizen bir juda ownugam dogramyk ýa has iremedem dog, bir ýöne has ownuga edip bir ýitirip gitmedýärlik, bir adajyk bir dişläňde iýeňde bir agda tagamy gelerýär, bildirerýär. Ol jedip irji edip dograşdyrýar hemme miwelerimizi. Miwelerimiz taýýar, indi tortumuzy jemläbermeli. Tortumuza başlamaka kurçagymyzy taýýar edip goýalım. Kurçagy mine bir şoloryal paketlije ýöneje kurçak aldım. Biram şuňal karobkal derejelje bar bu kurçakdan aldım. Haýsyny goýsam goýaýarna diýip. Ýöne bar bu kurçak mine bir hili has horja gördüm. Görüňne bir hili has ýüzi zatam kiçijek jyrryjyk horja gördüm biraz. Tortun üstüne hat neme bolup durmasyn diýip mene bu paketliljany goýja gördüm. Bu biraz ýüzi gözi dolmuş, şo garaz bir goýja aýaljak bolup duran ýaly gördüm. Şoň üçin mene bu gurjagy taýladym. Siz haýsyny taýlardyňyz? Öz pikiriňizi kommentariýada belläp bilersiňiz. Gurjagymyzam gowy edip daşyny eşiklerini dağıtlaryny çykaryp goýja edip ýuwuşdyryp arasalap taýyn edip goýýar. Indi tortumuzy jemläp başlaýalyň. Biskvit çöregimde mine şoloryalyk 3 tane deň bölege böldüm 2 gatynam.
Jemi 6 sanak çörek bolly. Ulyynam 3'e böldüm. Kiçinem şular ýalagyp 3 bölege böldüm. İlk bilen bir tipma ýaly aşagyna bir şular ýaly bir krem çalýatsa inni tortymyzy jemläp başlaýar. Tortymyzy sirop üçin hem özüňiz islenlik sirop edip bilersiňiz, azajyk şokoladyny edesiňiz dälse azajyk şokoladyny tagam berer ýaly sirop edip bilersiňiz ýa bolmasa ýöne sada suw bilen şeker goşup onam edip bilersiňiz. Şu sirop bilen gowja edip öýleýär, soňam krem bilen şey edip bolja edip kremimiz çalyp çykýar. Soňra miwelemizden hemmesinden bir goşuşdyryp çykýar. Her ýerine bir deňrak ýaýrar ýaly bir kesilenne gyzyl sary hemmesi bir deňrak görünür ýaly şey edip ýaýratyşdyryp çykýar. Näçe miwesi bol-bollukça tagamam şonça da gowy bolýar, bir hil tortyň içine miwe gelýär bolýan, tagam hasam süýçi bolýar. Gowy bolýar, şoň üçin miwany gysganmançy gowja edip bolja edip goýuşdyraýyn. Soňra miweler trap dagap durmady ýaly üstünden bir ýukaçyk atyp bir gedek ýene krem çalýar, krem geçýär. Şey edip hemme gatymyzy çöregimiziň alty gatyna şey edip arasyna miwe bilen krem goýuşdyryp barjasyny örüp çykýar. Berek çöregimiz goýanmyzdan soňam üstünden şey edip basyşdyrýar, şol aralyg bir boşluk galmady ýaly gowja edip basyşdyrýar. Men çöreklerimin hemmesini örüp çykdym, arasyna krem bilen miweleri hemmesini getirip boldum inni. Inni buň daşyna bir streç klýonka geýdirýärse bir 2 saat halajynyp doýar, şol alışdyn birazjyk ýumşasyn çökjegi özüne geler ýaly bir adyndan bir 1 saat bolmasa da bir gije halajynyp doýar. Tortma bir 1 saat boldy, biraz gataşdy, alışdy, kremler doňuşdy. Inni şoň şeklini berip başlaýar, hatta koýnaň şeklini berýär. Oň üçin hem şey edip bir ilki ýokarsyny inseltýär. Şey diýip gyrasyndan bir kesişdirip aýyrýar. Onuň aralykda şu 18 sm bilen 20 sm-lik aralykda boşluk galýar da häzir 2 sanak etaj edemiz soň. Şu kesenimizi alyp ýene täzeden şu boşluğa ýelmeşdirip çykýar. Garat biz şunu bir hatta koýnaň şeklini bermeliler. Dolu daşın bolmak ilki bir gurjağımdan dürtmeli, oň üçin hem şey edip orta arasyndan bir deşik ýasap bir gurjak salar ýaly bir deşik goýýar, şonu orta arasyndan bir adaçygyny aýyrýar tortyň. Häzir gurjak geýdirenmeden soň daşynyň fatasyny hasam tekidler, ondan özüne görä, gurjaga görä. Gurjağımdan şu işe başlamak taýýar edip goýýar, ona mene şular ýaly gowja edip ýuwup arasalap bir suwa düşürüp bir gerekdäl ýerlerine falga urýar, hemen saçyna dadyna da bir häzir tort etemizde bir gylgymana bolmady ýaly oňa da falga edýär, onuň falgaň daşyndan men streç klýonka edýär, sebäbi falga da ogranagan dat bolýar da şoň üçin hem streç klýonka da çekdirip daşyna geýdirip goýýar. Şu deşik eden ýerimize bir gurjak bir talp görýär, eger gurjak sygmasa ýene täzeden ulardyp deşik edip bilersiňiz. Olmasa da şular ýaly gylaýjak bolsa şey edip gurjagy salýar. Inni ýene galan ýerlerinden fata koýnaňmyr özüne görä, gurjaga görä bir uwadanlaşdyryp çykaýar. Şey edip boşluklaryny bir bütür ýerlerini hemme ýerini doldur ýa-da daşy ýylmanajyk bir tekijek gönje bolar ýaly edip öz elimizde daşa 40-40 bilen uwadanlaşdyrýar, gerekdäl ýerine meni täzeden kesişdirip aýyrýar. Ne tortuma taýýar boldy. Inni diňe daşyny gulläýmegimiz galy. Daş üçin mene belkowy zabarnoy krem diýilýän, ýani ýumurtgaň agyndan suw gaýnatylyp ýasalýan krem ýasadym. Heme oň tagamny çagalar gowurýar, hemen tomsuňuny eremedegirek bolýar. Şoň üçin şo krem ýasap şondan hem gulledim. Daşynyň kremi üçin gerekli atlarymyz 150 gram ýumurtgaň agy, ortaça bir 4 san ýumurtgaň agy bolýar, 400 gram şeker, ýartyça çaý çemçe limon kislata, birazcık vanilin gerek bolýar. Şekerimiziň üstüne limon kislatamy atýatsa, üstüne 100 ml suw ýat, şol 6-7 nahar çemçe suw ýat. Hem onuň sirobymyzy gaýnatyp başlaýar. Bir ýan tarapdan
yumurtgamyzyň agyna mikserde buladyp başlaýar şol ikisinem deň bilelikde alyp gidýär. Ine sirowamyzy otda goýar, petleci otda goýup onu gaýnatýar. Yumurtgamyzdan şey diýip bulap başlaýar. Şol yumurtgamyzy gowy diýip köpük bolup gowy goý bolýança bularýar mikserde. Yumurtgamyzyň agyna ara florial gowy diýip köpükler çiýişip agarýança bularýar. Sirowamyzdan aňyrda 120 gradus bolýança gaýnatýar. Ine sirowam 120 gradusa bardy. Ine 120 barandan soň otdan düşürýär. Häzir öz kızgynyna da ýene de ondan aňrygam gidýär da gaýnap söp bolan üçin gaýnap şeker bolan soň. Ondan bunu şey diýip yumurtgamyzyň üstüne ýuwaşadan goýberýär. Barna birden goýamdykda ýuwaşadan inçeçige diýip goýýar. Hemen gatlarlary mikserin gowy işläp durmaly, aýlanıp durmaly olar. Onu goýup bolandan soň vaniliniň atýar, onu bir ýakmylja ýetiler ýaly, onam ýatdan çykarmançyk atýar. Goýup bolandan soň bir aňrykda bir 2-3 minitçik bularýar, bir kän bulabam durmaly, 2-3 minitçik bulap ondan öçürýär miksermidi. Ine men krem taýýar boldy, nägör goýja krem boldy, hem tagamy gowy, hem tuturnam saklayan, goýja arkaýyn gulda çekip bolýan, bir arkaýyn renkler bermeli, gowy kremlaň biri boldy. Ine şekilni tuturny saklayan gowy krem boldy. Ine buny özüme gerek renkler çykýar. Mine ene bir şular ýalak bir çirnili renk etdim. Bir bölejigini bular ýalak gulgun etdim. Hem gulguna hem çirnilice köýnek ýatar ýaly. Bir bölegini aklygyna goýdum. Bilen tortumyzyň daşyna bir gat krem çalyp çykdym, bir üstünden gullar ýalak. Onu eliňizden gelýiçe ýylmanajyk etýär. Toňam şular ýalak bir çotgo çygalýarsa, şoň bilen hamala çyzykmyşyna diýen bol şey dip çyzyjak çekýär. Bir ýylmana etip oturmagam aňtatda laqynrak oýnap oturmadylar. Şoň üçin şular ýaly çyzyjak ratçagaş goýberseňiz, hamala öz köýneklerde de matada da çyzyk görnýär, şoň ýalak görnýär ýaly. Çotgojyk bilen şey dip çyzyk geçirýär. Soňram özümizçe şey dişdirip bir owadanlaşdyrıp bir fata köýnege meňdeşiräjik bolar ýaly edip elimizden gelýänçe owadanlaşdyrıp çykaýar özümizçe. Renklice gulçagaşlar goýamyda şo snijok diýilýänçe uçy goýýar, ýöne şoňa ully kiçili bir 3 tane razmerde ulansaňyz hatam owadan görner, irrak gul, ownurrak gul görner ýalyk bir mine 3 görnüşde uçagaş ulannym. Sizem şolar ýalyk eliňizde bar bolsa bir 3 görnüşde ulansaňyz owadan görner. Jomydyň iň ýokarsyna da kiçik hat ýazylýan uşagaş ýa-da ucun ýöneje kiçik deşik goýup şoň bilen şey bir monçuk ýaljak edip nokaçyk goýup çykýar, bir owadança köýnek görner ýaly. Men gurjak tortum taýýar boldy. Görüň şular ýaly etdim. Häzir wideoda gat görnenok, ýöne şo köýnegiň etejiklerini onjajyk monjajyk bir ýalpylap duranja bir pasipka diýilýän zat bolýar, tortuň üstüne zatny tepilýän. Şolardan tepişdirdim, olam owadan görnýän eken. Şeýle göräýäňde çağalara bir hili bazarly owadan görnýär. Eger sizem eliňizde bar bolsa, şonu tepseňiz, hasam owadan bolar tortuňy. Biziň gurjak tortumyz taýýar boldy. Egerde wideom göwnüňizden turan bolsa, halan bolsaňyz onda like goýmagy ýatdan çykarmaň. Hemem öň agda bolmadyk bolsaňyz agda bolmagam unutmaň. Tortumen birine bermeli bolansaň, jiglemiň birine bermeli bolansaň, ketip içini bärde ketip bilmedim. Ýöne şol doglanyň bolup duran ýerde ketip bir bölejik suratyny alyp geçişdim, onam görkedeýintide. Näşler ýalyk içen bol meweli gatgowy gatdyjy tortlaň biri boldy.
Demşiler ýaly bol miweli, şokolad, biskvitli, gurjak tortyny ýatansaňyz, şowly bolsun, noş bolsun.